Salowmaleýkim mähriban tomaşaçylar! Dünýäniň islendik künjeginden durup Jeýhun Productionyň ýokary hilli wideo ýazgylaryny, täzeliklerini izleýän mähriban watandaşlarymyz, mähriban ildeşlerimiz! Hemmäňize ilki bilen-ä maşgalaňyza agzybirlik, jan saglyk dileýäs, ojaklaryňyza bereket dileýäs. Bizem bu gün güller açýan ülkämiziň ýene bir owadan gününde ýola düşdük, ýagny Jeýhun Production bu sürpriz hyzmaty Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Nazly Gylyjow adyndaky geňeşligine sylaglanýan, sarpalanýan asly-nesli halal Ogulgül mugallymyň mübärek eýýamyny doglan gününi, olaryň häzirki wagtda Rossiýa döwletinde halal zähmet çekýän mähriban gahryman ogullary Baýmyrat bilen Allamyradyň adyndan doglan gününi gutlamak üçin ýola düşdük. Häzir sylaglanýan, hormatlanýan bilim ussady Ogulgül mugallymyň döwletli maşgalasyna barýas. Mähriban ogullarynyň adyndan, Baýmyrat janyň adyndan, Allamyrat janyň adyndan garaşylmadyk eksklýuziwny owadan sowgatlar bilen Ogulgül mugallymy begendirýäs. Häzir özüňiz gözüňiz bilen Jeýhun Productionyň ýazgylarynyň dowamynda owadan sowgatlara tomaşa edýäňiz. Ondan soňra döwletli maşgala gadam basýas. Ine mähriban tomaşaçylar özüňizem şaýat bolýansyňyz. Biz Nazly Gylyjow adyndaky geňeşligine birinji gezegem däl, soňky gezegem däl. Jeýhun Productionyň bu sýurpriz hyzmaty tarapyndan baryp birnäçe mähribanlary öňem begendirdik, bu günem begendireris, nesip bolsa mundan beýlägem begendireris. Bulam nämäň alamaty? Ýigitler özüniň mähribanlaryny, mähriban maşgalasyny begendirmägi gaty gowy görýän, öz ýürekden çykan owadan pursatlaryny, owadan sözlerini Jeýhun Production arkaly bildirmegi Halaýan ýigitler hemme ýigitler janyňyz sag bolsun işiňizde üstünlikler arzuw edýäs Jeýhun Productiony tomaşa etmegi dowam ediň bizem siziň üçin diňe zähmet çekmegi dowam edýäs. Ine mähriban tomaşaçylar biz sylaglanýan Ogulgül mugallymyň döwletli maşgalasyna geldik. Baýmyradyň adyndan, Allamyradyň adyndan owadan sowgatlar bilen Ogulgül mugallymy begendirýäs. Owadan pursatlara özüňiz tomaşa etmegi dowam ediň. Sag boluň, sylagyňyza. Hemmäňize salowmaleýkim. Agşamyňyz haýyrly bolsun, işdäňiz açyk bolsun. Hemmäňizi döwletli maşgalada Ogulgül mugallymyň döwletli ojagynda hoş gördük. Mugallym! Salowmaleýkim. Siziň ýaşyňyz bize-de bersin Allajan. Doglan günler gutly bolsun, ýaşyňyz uzyn bolsun. Tüweleme eýýäm boýdaşça bilen oturyşyga başlapsyňyz ha. Ýaşyň uzyn bolsun. Ýörite seň doglan günüňi Rossiýa döwletinde iki sany zähmet çekýän mähriban gahryman ogluň bar eken Allamyratjan bilen Baýmyratjan seň doglan günüňi gutlamagy haýyşt etdi birinji bilen-ä owadan arzuwlary ýollady. Ýaşyňyzyň uzyn bolmagyny şu mähriban çagajyklaryň agtyklaryň hemme mähribanlaryň başynda başyň dik bolyp janyň sag bolup gezmegi tüýs ýürekden arzuw etdiler. Hä owadan arzuwlar bilen çäklenmäni ýörite size ine ýüz manatdan ýasalan Pul çemeni, gül çemeni dälde pul buket da birinji gezek men size. Nesip etsin. Sanap alýaňyz içindäki pullary ýyrtmany. Bir çabak salyň owadan sowgat üçin. Ine bulam mähriban ogullaryň adyndan gymmat bahaly süýjüliklerden düzülen süýjülik sebedi bir mun. Ine nesip etsin gül oýnap iýmek miýesser etsin. Heý bolýa şu ýere goýaýaly muny. Häli ýene sowgatlar bar. Hemem ýene siziň käriňize, kesbiňize Mynasyp simwolda ýerleşdirilen ýüzünde ene ýörite siziň doglan günüňize niýetlenip taýýarlanan süýjülik torty üçinem bir çapak çalaýalyň. Berekella. Hem-ä siziň hemem körpejeleňem göwnüni götermek üçinem iki sany ogluň adyndan iki sany multfilmiň gahrymanlaram bar häzir. Şowhun bilen tans edýär bularam. Ine bu howlukdy bu Kung Fu Panda. Ýaşyňyz uzyn bolsun, Allajan görjegiňiz gowulyk bolsun. Mähriban ogullaryňyzam näme sag-aman işläp, sag-aman gelmegi Beýik Biribar miýesser etsin. Onda Birinji özüň mähriban ogluňa bir minnetdarlygyňy bildirip beräý, soň hemmeleň gutlaglaryny diňläli. Başla. Mähriban ogullam, ähli çagalam, meni şeýdip sylanyňyz üçin sag bolsun. Sag boluň, başyňyz dik bolsun. Mydama eneňiziň gujagynda gülüp uzak-uzak ýaşaň. Menem size guwanaýyn, siziň bagtyňyza. Janyňyz sag bolsun, nirde gezseňizem Allah sizi gorasyn. Bi bu çagajyklamyňam hemmesine uzak arzuw edýän. Agtyklam, gelinlem, gyzlam hemmesi ýaş uzak bolsun. Mamamjan uzak ýaşa. Biziň aramyzda hemişe gülüp oýnap otur. Janyň sag bolsun. Mam ýaşyň uzak bolsun Allajan hemişe başyňyz dik bolsun biziň aramyzda ýaşyň uzak bolsun. Geç şu ýere geçip gutaň bäri. Men sorap dogulaly. Menden Boýdaşym doglan günüň gutly bolsun, uzak ýaşa, Iň gowy günlerde gatnaşaýly, şu çagalaň bagtyna guwanyp ýaşamak saňa nesip etsin, saçaklaň elmydama toýa ýazsyn, seň elmydama gülüp duran ýüzleňi görgeýmiz boýdaşym. Hormatly Olýa mugallym pozdrawlýaýu at duşi uzak ýaşa görjegiň gowulyk bolsun hemişe agtyklaň çowluklaň ýuwluklaň Gowulyklaň bagtyna guwanyp ýaşamak nesip etsin. Oglanlarym ýylda ejem 120 ýaşap otyr diýibem gutlamaga nesip etsin Allajan. Sag bol mähriban boýdaşym Ogulgül doglan günüň gutly bolsun uzak ýaşa Baýmyrat janam sag amanja gelsin oglanlaňa gyzlaňa hyzmatyň buýursyn sag aman oturyň doglan günüňem gutly bolsun uzak ýaşa. Ogulgül boýdaş, doglan günüň gutly bolsun, Göroglyň ýagşyny bersin Allajan. Çagajyklaryň bagtyna, tagtyna guwanyp, söýünip ýaşamak uzak ýyllar ömür bersin. Diňe şul öýe toý dik geleli. Ýaşy uzyn bolsun. Aý sag bol gel. Mama uzak ýaşa. Uzak ömür. Gel. Mama uzak ýaşa. Dokar eje köp köp. Sag bol. Mama uzak ýaşa. Eje uzak ýaşa. Eje uzak ýaşa. Kaka mama uzak ýaşa. Ejem uzak ýaşa. Ine. Şondan soňa şeýdip gelipsiňiz meni sylap sag boluň grupbaňyz bilen. Sag bol eje, sag bol. Iş kesbiňizde kemal tapyň şeýdip näçe eneleri näçe adamlary begendirip ýören bolsaňyz uzak ýaşaň. Sag bol. Ýoluňyz ak bolsun. Janyňyz sag bolsun, sag boluň. Siziňem abraýyňyz döwletiňizi bize-de bersin Allajan. Ine, ynsanyň dünýäsi örgäni bäri ýaşaýşyň başynda bardyr mugallym. Ylym ýüze çykyp açyş döräli bilime çaýylan nurdur mugallym. Synagdan geçmeseň bermezmiş pata, mukaddes zatlarda bolmazmyş hata. Mugallyma diýerler ol ylym ata, şol baha mynasyp ýardyr mugallym. Siz näme, iň bir asuda ýurduň bagtly bagtyýar çagajyklaryna bilim berýän ylym atalary, ylym eneleri göräýmäge aňsat iş ýaly, ýöne ol zähmetiň, ol kynçylygyň aňyrsynda näçe-näçe zähmetler ýaty. Birnäçe çagany, hawa, şolara bilim berip, Edep terbiýe bermek olam aňsat däl. Janyňyz sag bolsun. Sizem haýyrly işiňiz bar. Allajan kesbiňizden kemal tapyp, maşgalaňyzda baş bolup oturmak miýesser etsin. Janyňyz sag bolsun moganlar, janyňyz sag bolsun hemmäňiziň. Sen hakda bir şygram ýazmadym eje, Başarmaryn bärden gaýdaryn diýip. Ýöne öz içimden oýlandym niçe, Şanyňa bir hoş söz aýdaryn diýip. Ýüregimde duýgular bar şeýle bir, Ony ak kagyza seçip bilemok. Eje sözüni ýazýan, bolany ynha, şol bir sözden aňryk geçip bilemok. Men soň bildim, soňra gelip aklyma, heran-haçan aýtsam eje sözüni, galan ähli sözleň sakga saklana, şol mukaddes söze gezek berýänin. Uç-gyrasyz asman-zemin arada, Şol mukaddes sözüň ganat berýänin, şol mukaddes sözüň höküm sürýänin. Janyňyz sag bolsun. Dokuz aý jandan jan bereniň üçin, Gije ýatman hupbat göreniň üçin, Päk gözüňden ak süýt bereniň üçin, Huzuryňda entäk karzym kän ejem. Päk gözüňden ak süýt bereniň üçin Huzuryňda entäk karzym kän ejem Aýdyp beren süýji hüwdüliň üçin Ukusyz geçiren gijeliň üçin Başymyzy sypaýan elliň üçin Her günüňe bu janym gurban ejem Başymyzy sypaýan elliň üçin Her günüňe bu janym gurban ejem. Dileg edip ýola ýollanyň üçin Her ýerde balaňy gollanyň üçin Hiç kim söýmese-de söýeniň üçin Entek saňa aýdymlarym kän ejem Hiç kim söýmese-de söýeniň üçin Entek saňa aýdymlarym kän ejem Tagamlary çeýnäp iýdireniň üçin Pagta ýüpek saýlap geýdireniň üçin Yhlasyňy bize siňdireniň üçin Dünýe malym bil saňa gurban ejem Yhlasyňy bize siňdireniň üçin Dünýe malym bil saňa gurban ejem Huzuryňda entäk karzym kän ejem. Ine mähriban tomaşaçylar biz Ogulgül mugallymyň başgada birnäçe körpejeleriň Ýene bir şatlygyna şaýat bolduk, diýmek bizem öz maksadymyza ýetdik. Ine hökmän sowgat ýa-da gutlag däl şu mähribanlary begendireniň özem bir ullakan sowgat. Ine daş ýurtdan şular ýaly surpriz ýollan Baýmyrat janam, Allamyrat janam, körpejeleriňem mähriban käbesiniňem begenjini görüp şatlanandyrlar, begenendirler, hoşal bolandyrlar. Şular ýaly mähribanlaryňyzy begendirmek hyzmaty Jeýhun Productionda bar. Şular ýaly begenjiniň özi hemme zada degýär. Janyňyz sag bolsun, tomaşa etmegi dowam ediň. Production.